Hormatly prezidentimiň daşary siýasatynyň ileri tutulýan ugrlarynyň biri bolan ulug diplomatiýasy, sewit hemde dünýä derejesinde ulug logistika ulgamyny ösdürmekligi, ulugda durnuklygy we howpsuzlygy öpüşen etmekligi gönükdirilendir. Mälim bolşaly häzirki wagtda Aziýa ýuwaş ummany ýurtlary Hatay, Gargastan, Özbegistan, Türkmenistan, Azerbaýjan, Gruziýa, Türkiýe, Ýewropa ugrunça halkara multimodal geçirgesi işçiň ýagdaýda ösdirilýär. Merkezi Aziýa we Günorta Kawkaz ýurtlary Ýewraziýa sewitindäki ulug ustaşyr geçirgelerine möhüm orny eýleýän ýurtlaryň gatnaşmaklaryna multimodal ulug ustaşyr geçirgeleriniň başlangyçlarynyň biridir. Bu geçirge Gargastan, Özbegistan, Türkmenistan, Azerbaýjan, Gruziýa hemde Türkiýe döwletleriniň demir ýollarynyň bilelikdäki başlangyjy bolup durýar. Halkara multimodal geçirgesiniň esasy maksady geçirgeni ösdürmek, agdalýan geçirgeniň ugry bolan Türkmenmaşynyň halkara deňiz portunyň üstü bilen konteynerlaryň we ýük dolanşygynyň meçhurlygyny artdyrmak, bu ugurda ýük taşamagyň kiýilini ýoklandyrymak we täze müşterileri çekmek bolup durýar. Aziýa ýuwaş ummany ýurtlary Hatay, Gargastan, Özbegistan, Türkmenistan, Azerbaýjan, Gruziýa, Türkiýe, Ýewropa ugrunça halkara multimodal geçirgesini işçileşdirmek boýunça geçirilýän bu halkara çäresi dowam edýär.